Türkmenistanda 10 martda geçirilmeli ilk prezidentlik saýlawlaryna gabat ýurtda koronavirus aladalary bilen bagly girdilen çäklendirmeleri gowşatmak gözüňinde tutulýar. Bu barada Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolýan ýagdaýlardan habarly çeşmeleri maglumat berýärler. Şeýle-de paýtagtda öýme-öý aýlanýan posta işgärleri mälim edýärler. 1 martdan başlap Türkmenabatda karantin çäklendirmelerini biraz gowşatmak, şol sanyny söwda merkezlerindäki egneşik dukanlaryny, dellekhanalary, gözellik salonlaryny, toý dawrasyny geçirmek üçin restoranlar, kafeleri gaýtadan açmak planlaşdyrylýar. Emma uly şol sanyny awtolow bazarlary, olaryň ätiýaş şaýlaryny satýan dukanlar ýapyklygyna galar. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli sesmeleriň biri atlandyrmasyzlyk serti bilen 28 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Ol ýene 2 hepde töwereg wagtdan geçirilmeli ilk prezidentlik saýlawlaryna şeýle-de 8 mart aýal gyzlar gününe goloý Lewabyň dolandyrys merkezindäki teýlikleriň açylmagyna, şeýle-de kiçi suwda çadyrlarynyň hem ornaşdyrylmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy hem soňky günler öýme-öý aýlanýan posta işgärleriniň de öňümüzdäki aýdan başlap käbir çäklendirmeleriň gowşadylyp başlanjakdygy barada buýslaýandyklaryny aýdarlar. Poçta işgärleri käbir çäklendirmelerin gowşadyljakdygyny, dukanlaryň açyljakdygyny, sebitara ýollaryň gaýtadan ýola goýuljakdygyny aýdýarlar. Olar munyň hamala häkimetleriň ilatyň aladasy sebäpli amal edilýändigini ynandyrjak bolýarlar. Emma görnüşinden olara häkimetlere gerekli maglumatlary ilat arasynda ýaýratmak tapşyrylypdyr. Diýip şeýle ýagdaýlary başga-da bir näçe tanşynyň başdan geçirendigini aýdýan Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan resmi derejede öz ýurdunyň çäginde koronawirusyň hasaby alynmandygyny tekrarlap gelýär. Emma azatlykda we beýleki garaşly neşirlerinde ýurtda bu ýokunç bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň hem köpdigi baradaky berilýän maglumatlaryň arasynda ýurtda berk çäklendiriji düzgünler ýerdilýär. Azatlyk çäklendirmeleriň martdan başlap gowşadyljakdygyny, ýurduň Saglyk Ministrligine, degişli sebitleriň häkimliklerine resmi ýagdaýda tasdikladyp bilmedi. Sol bir wagtda ýurtdaky hereket edýän bu çäklendirmeleriň esasan hem maska rejiminiň polisiýanyň raýatlary jerime ýazmagy, kä halatlarda bolsa haýbat atyp para talap etmegi ýaly ýagdaýlara hem ýol açýandygyny ýagtylýar. Yol polisiýasy ulawda maskasy sürüjini ýa ýolagçyny görse, onu saklap dessine 21 manat jerime ýazýar. Polisiýa bize günde 3 adama jerime ýazmak plany berildi diýip, dellekhanalary hem aýlanyp, ol ýerde saçyny oňardyp oturanlardan hem pul soraýarlar. Emma bu pullaryň döwlete geçýändigi gumana. Sebäbi polisiýa hiç ýyly kwitansiýa bermeýär. Pulu jüsüne salyp gidýär. Diýip bu ýagdaýlary saýat bolan türkmenabatlylaryň biri habarçymyza aýtdy. Türkmenistanda ýanwarda girdilen nowbatdaky pitiklenme çäreleri COVID-19 hadisalarynyň köpelmeginiň fonuna gabat geldi. Sonda Lewap welaýaty giris we çykyş üçin çäklendirildi. Käbir ilatly punktlary doly ýapyldy. Ilatly sebitleriň arasynda hereket etmek gadagan edildi. Ýurdun häkimetleri çäklendirmeleriň sebäplerini resmi taýdan düşündirmediler.